Salam, hormatly ýurtdaşlar. Şugun siz bilen söhbetdeşligimizi dünýäde bolup geçen bir näçe wakalar bilen tanış etmekçi. Sebäp ol wakalaryň Türkmenistany göni bolmasa da gytaklaýyn edýän ýa edibiljek täsirleri bar. Şonuň üçin sizi şu zatlar bilen tanış etmekligi men makul bildim. Aýçyk bolýan zatym mundan 4 gün ozal bolýar da şuny hasaplasak ýanky Siriýanyň demir gazygyna ady Tahrir Raşam ady bilen belli cihatçy topar. Şular Siriýanyň şumalky hökümeti bar, Başar Asad. Şoň garşysyna, şoň goşullarynyň garşysyna hüjüm edip, geçen 4 günüň içinde 50'den gowrak bulurly kiçili şäherleri basyp aldylar. Siriýada hem Siriýanyň iň uly ýa ikinji şäher diýip hasaplanýan Bagdatdan soňra uly şäher Aleppo diýip aýdýarlar ýa biziň türkmen elimizde Halep bolýardy. Ömem şol Erbil diýip şäher bar, ol türk serhedine ýakyn ýerde. Ine şol Erbil'e malýalar Haleppanyň basyp alýarlar. Aleppany ýa Haleby. Aleppo'da ilat sany aýdyşlaryna göre 3.900.000 adam ýaşaýar şuman. Ene şo şäheri bir gozgalaçylar 4 günüň içinde ören ýeňillik bilen basyp alýarlar. Ennem şonu saklap, onun maňyrlygyny Bagdada gidýän ýoluň ugruna obalar şäherleri alyp otyrlar. Ondan ayın 28'ine ýa-da 28'ine Başar Asad näçegin bilmän Moskwa tarap uçup gitdi. Hossary Putin oňa ýakyn hossary bolýardy. Şol Başar Asadyň rejimini saklap oturan ama Putin Orsiýa Başar Asadyň kakasy ady hani ýa-da Hafez Asad olum şol SSR zamanynyň SSR'ni gorap getiren diktatory. Ondan soň ogluna geçdi, ol bizde Gurbanulyň ogluna geçirýärdi. Olum şol wezipesini ogluna geçirip giden adam. Halk onu gollanak ýa tutuş halk gollanak köpüsini arady. Şonuň dolanýarşyndan şonuň üçin oň arkasyna diňe Orsiýa dur. Orsiýadyň iki sany ýemesi harby bazasy dur Siriýada. Indi Orsiýa şu mahal Putin şol Orsiýetdäki Ukrainany bombalyan samolyotlar bar. Şolaryň dördüsini ýany şu Siriýa uradyp Aleppo şäheriniň üstünden ýaş ýagdyran ýa bombalar ýagdyryp otdy. Berilýän maglumatlara görä köp adam wepat bolan Aleppoda. Onun ährisi şu taýda diýilýär, ýazylýar. Grajdan ilat ölen ýa wepat bolan harbylar ýa tehnika görünen ýa-da şäherde diýmek olar şol çemgelen ýeri bombalatdylar. Şonuň üçin gatken adam pedasy bar diýip habar berýärler. Indi aýdyşyna görä şu topalaňçylaryň ýa gozgalaňçylaryň ýa-ni şu aýdyl Tahrir Raşamyň arkasyna Türkiýe we Türkiýe hökümeti dur diýip aýdylýar. Dolu anyk tasdiklanan zat ýok elbetde ýa Türkiýe şol bir diýýäsi we maýdana ýöne şol Türk tarapdarlary bolan şol goşunyň serkerdeleri şol Türkiýe bilen ara gatnaşy bar. Şolaryň üstü bilen edilýär ýa-da olaň ýara Amerikalyňky ýa-da Israil kömegi diýen dürli hipoteza, dürli şolar ýaly pikir aýdylýar. Ýöne bir hakykat diňe ýekazat olaň şol gozgalaňçylar ýa bir Siriýanyň demir gazygyny basyp aldylar. Indi bu näme görkezýär? Olara basyp aldy, Putinim hanany Siriýany edil Ukrainany bombalaýşýar, ýene bombalap otdy. Orsiýet nerede? Siriýa nerede? Siriýa näme üçin gerek Orsiýada? Sebäp Siriýanyň nefti bar,
Siriýanyň şol deniz portlary bar. Ene şonu orsiýet öz üçin ullanýar. Ene şonuň üçin o halkyň gepesinden bomba ýagdyryp otyr. Ol Halapda Erbille onun ol başy ýene-de Kirkukda şol ýaşaýan ýerli ilatyň arasynda köpüsi şol biziň türkmenlerimiz diýip aýdylýar. O taýda Kürtlerim bar elbetde, başga milletlerim bar. Ýöne şol esasan şol biziň halkymyzyň ýaşaýan ýerim şo ýerler diýip aýdylýar. Ene ozalam şol öňkü uruşda 4 ýyllap Asadyň goşuny Putiniň kömegi bilen şol ýa-ni Siriýanyň demir gazygyny bomba bilen tekilap çykdy diýen ýani. Indi ýene-de şol bombalamagy maslahatdyrlar. Üçin mer şol Orsiýadyň goşunlary howadan ýa-ni Aleppan bombalýar. Onuň biri näme bilen deňeşdirip bolar? Howa elbetde o taýda Türkiýanyň öz gazaklanmasy bar, Türkiýanyň öz islegi bar. Hem goňşy döwlet ýa şol torpaklarda ozal şol türk dilli ýa-da Türkiýa himayet berjek ýa-da Türkiýa garşy duran ýanky Kürtler hem şo taýda ýaşaýar. Suriýede. Bu bir düşnüksiz ýagdaý bolup dur. Hemme tarapdan şumar hüjüm edýär-de bir-biriniň üstüne. Hökümet goşular bilen garşysyna, bular hökümet goşunyň garşysyna, Kürtler ýankaýdy Türkler garşysyna, Türkler o Kürtüň garşysyna. Ene bir kaşa diýip aýtsagam, düşnükli bolmak üçin biz öz dilimizde şeýlere düşünje bar, bolup geçen ýagdaýlar syýlasan. Indi näme bolar? Orsiýet şumal ünsüniň bir bölegini ýa-ni şol Siriýa ýa-da aýdaýly şol ýaraglaryň ýa-da samolyotlaryň köp bölegini şumal köp bölegini diýmän bir bölegini Siriýa uratdy. Ukraina frontyna birazjyk böwşeňlik emele geldi. Şonuň üçin Ukrainalary şu ülkelerinde sowgaşmak has ýeňil öňkä garandy sebäp ol 4 san samolyot diýilýän bir ýöne samolyotlar, agyr ýanky raketalar, bombalary göterýän samolyotlar. Ozal bular gece gündüz Ukrainanyň üstüne şol bomba ýagdyryp duranlar, indi şumaga mejbur hally Siriýa ýanky Aleppan bombalamagy ullanýarlar. Şu ýerde şu bolup geçen wakalar görüňde bu dünýäde 3-nji jahan uruşunyň tutaşyp başlanyny bir döwür alamatlaryny aýdyp berdik. Indi şolar mewzu alyp barýar. Näme üçin şu gün uruş turdy diýilen mesele, şolar ýaly pikir bar. Ýanky bu Israýlyň goşuny Hezbollah'nyň ýanky goşuny külpe ýekun aýtdy diýmen, şu köpsini ýok etdiler. Şu Hezbollah gowşany üçin indi olaryň Hezbollah'ın Eýranyň üstü bilen Asadyň rejimini gollaýar. Indi olaryň gowşady bolan şol ýanky şu Başar Asadyň garşy duran güýçler indi şu gün hüjüme geçdiler we uly ýetki çekmän bir topar ýerlere ýelediler. Bilemek Başar Asady Putiniň kömegi degärmi degmezmi? Ýöne olar şu mahalana Bagdada tarap ýörüşe diýerler. An göreliň öňümizde hepde näme bolup geçe, mümkin kadar şu barada da size alın maglumatlamy habar beren ýa ýetiren. Indi eserediň Amerikada şu mahal prezident çalşygy boljak bolup dur. Şonuň üçin gitjek bolýan ýa gitmeli prezident Biden elinden geleni zaman Ukraina kömek edip oty. Pul kömeginem, yara kömeginem, ýemit ugrundan kömek, öpçünçilik ugrundan kömek hemmeden edip oty. Ýene de öňümizde bir ay ýarymdan gowrak wagt bar. Göreli şu wagtda çelli näme çözýär ýa Ukraina uruşuny Orsiýet öňe gidip bilýärmi ýa ýa serpikýärmi ýa duran ýerine galýarmy, onu şol ýakyn gelecek görkezek. Ýöne
Ýewropada şol Putinin şol geçen şol 22-nji noýabrda Ukrainanyň Dnepr şäherine ýüzmaşy atan ýanky uzak aralyga uçýan ballistik raketasi Areshnik diýil ýani ýanky onu atarna olsa bärki Ýewropa döwletlerini gorkutmak üçin ýa şolara haýbat atmak üçin edilen hüjüm diýip bilinýär ýatanalýa. Ýani ondan gorkan Ýewropa döwletleri ýok. Şoň üçin bulary dargatmakdan geçen bular gaýtam hasy beter birikdirdi ýa jebisleşdirdi Ýewropa döwletlerini. Bular indi Putin'e we goşunyna ýa on agressiw siýasatyna aýgytly jogap bermäge taýýarlyk görüp otyrlar. Ona aýtmak gerek. Nähil bolýar, nenen bolýar, wagt görkezler. Indi şu bolup geçen zatlaryny Siriýada, Amerikada ýa-da Orsiýa, Ukraina urşy ýa başga da bolup biljek konfliktler ýa-ma Türkmenistany gaty erbet gorkudan ona aýtmak gerek. Näme üçin? Sebäp görüp otyr, indi bulan arkadagy Putin gitse erti bular kimiň öňüne ýazylyp ýatmaly. Başda Putin'e ýykyldy, soň Hytaý bilen bir zatlar şuman islenlik şertnamany baglaşyp janyny halas etmek üçin bu nä derejede başa barar, ente onu wagt görkezler. Ýöne mundan bir aý ödelim, şol ýa men size aýdyp beripdim, öňkü çykyşlarymda ýanky bir türk dilli döwletleriň bolan duşşugyna ne atasy bardy ne ogly diýip inne bolsa düýün ýanky gurban bolup ýa Wengriýa bar ýa şol taýda türk milletlerine döwletler ýanky aksakallaryň kongresine mi duşşugyna mi o taýma bar bir 5-10 minutlyk agdyna gelen oturdy onu bir söz var türkmençilikde mundan ordum galyjy arapda şaňlar uzu diýe näme diýjek boldy näme aýtjak boldy ol 91-nji çykan zaman gazetynyň bir egzemplaryny görkezdi biz çykardykdan o taýda degişli ýeriň ýok zaman gazetyny onu çykardy türkler çykardy ay gara şol enne barıp şol Türk wekiliniň öňüne nädip ýaranjagyny bilenak, şo 5 minutda 10 wede gaýtdy Türk dogurlamy nämeleme dip. Näme üçin aýdy? Indi şu gün şol Siriýada bolup duran zatlar bar. Soň gelip şol taýagyň uzy özüni de degizikdi. Etberin siyasi oýullar üçin. Şol emede Türk döwletleriň geçiren duşşugyny olar gitmän Aşgabatda ermeniler çağırıp şu taýda olar ýanky aýdym saz göllerini gurnaýady. Ondan ona Azerbaýjan çyzajakmy ýa Türkiýe? Innem, ene derediň ana Türk wekiliniň öňüne ýazylyp oty, ýa ýatyr gurban boly. Näme üçin? Sebäp ol maňa uğradypdyrlar. Men şu taýda görýän sebäbini Türkmen News adlı haber kanalı var. Mätiýewiň Ruslan Mätiýewiň. Indi şonu habar çykypdyr. Ene şular ýaly 22-nji noýabrda Türkmenistanyň guru diýdi, ýanky guru diýme Glawny upravleniýa razvedki, ýanky şol Aňtowgullugy, merkez Aňtowgullugy şol ýygnagyny geçiripdirler. Şo taýda daýdylyşyna görä Türkmenistanyň harby goşuny hiç bir ukypsy goşunyň ýanky goranmak ýa-da taýýarlykly derejesi gaty pes aşakdy ukypsy diýip ýazylar. Ondan Türkmenistanyň goşunyň ýaragy bar ýarag üçinçiligi 40%-dan 40 göterimden geçenak diýil. Olam nähil göterim bolýar, men onu özüm anyklap aýdyp biljek. Ol o taýda şol Sowet zamanynyň galan tehnikan bir bölegi bolmasa o taýda modern häzirki zaman harby tehnikasy ýok. Bolaýanada şol tehnikany dolandyryp biljek. Ne eserler var, ne de ofitserler var. Olaryň şol enne
bir näçe ýyl bäri halkymyzyň gözüne çöp atyp, ol bayramçylyklarda ol aýagyny tapyrdatyp, alyjy, mulyjy goşun geçirýär paratdy. Ene o bilen ýurt saklatmaýarym, ýurt gorulmaýarym, goratmadym. Näçe gezek aýdyryp gelnýär, ýyllar boýunça şu zatlary üns berendim. Ýöne hiç kim şonu üns beren ne hökümet boldy, ne de halk boldy. Ene şol neşriň ýazyşyna görä, o Türkmen armiýasyndan ofitserler köpçülikden arda ýazyp çykýarlar ýa gidýärler diýe sebäp hiç perspektiwa ýok gulluk etmägidi. Bu barada menim ýyllar boýy aýdyp gelýän sebäp hani Türkiýede de işçi bolup işläp Türkmenistany mayor ýa-da kapitan ýa-da podpolkovnik bolup ýa polkovnik bolup işläp wezipesini ýa gullugyny taşlap gaýdan adam. Hep olur hiç ýyly ne syýlyk bar, ne hormat bar, ne de münasip aýlyk bar. Ine şoň üçin indi bugun kun gaty uly kadir ýetmezçiligi bar diýip şol neşir ýazypdyr. Men hemme zat o taýda alyp düşünür oturmaýyn, kime gyzykly bolsa ana girin şol Euronews saytyny şo taýda hemme zat duranlar. Näme indi şol Gurban uly baryp şuň ýarynjygyna otyr Wengriýada. Sebäp Türklük örkezi wati gerek bolsa, ol bizana Syria, oşu gerek bolsa, erti Türkmenistany da 5 ýyl içinde sen ähli häkim edin, ýer bilen ýoksan eder diýen işaret bar, düşünýän adama. Ol şondan gorkup, Atatürk'e ılgap bardy Budapeşte. Näme bundan ozur 2-3 hepdelep görünmedi. Ol ýa-ni Germaniýa gitdi diýe, Leçeniýa aldy diýe, barnoy bolsa ýatsyn öňünde. Erre oğlunu uğrasın otak. Ya bolmasa näme? Ol zarly oturun Pampers ýaşulla var. Şolun birini uğrasın. Ýaşy 60'dan geçen. Ya 63'dan geçen. O taýdan dinçi bolup o bizde o 63'dan geçenden soň İslam dini boýunça bize näme aksakally meller bize ýaşuly diýmel gelin şuň adyn ýaşullar maslahatyna öwreýliň näme delin diýip ene ağzını aşağı tıklap otur. Kurban olam indiki ýylda bizim diye bir taraplığımızın 30 ýyl ýubileyi bolýar. Gelin şo tak bayram üstüne bayram diýip. Ay sen näme o heýwan ol ýanky şol sizin bir taraplığınızı alyp beren Barış Şeyh Murat sen näme türmede şüýrede öldürün. Bu näil ol beýle bir taraplyk bolýar. Sen şo bayram bellemäge hakkın hukukun var mı diýilen ýaly soragam ýüze çykýardy. Aslında ol bayramyň ýa ol bir taraplygyň näil kabul edilen ente halkymyz bilen ol şol 95-nji ýylda näçe samolyotlarmy maşynlarmy Ýewropa we Amerika türkmen hallar çykarly. Şu kararı kabul ettirmek için peşkeş hükmünü. Para diýmän, näme peşkeş diýip aýdyn şoň. Şoň üçin onu şu taýdak gatnaşan adamlar ýa ses beren döwletleri ne sowgadan aldylar. Näme gitse Türkmenistanyň diýe olur näme? Ya Türkmen halkynyň nepis hallary gitdi. Näçe de gitdi onuň ýurdu baramaz anyklar. Ene şol şu bayramımız var deyip ağzını köpürcükledip gurulýar. Hamany atasından miras alan ýurdu ýa döwleti var ýani. Ýöne yaranjanlyk edip, ne edip, şol Türk'ün wekil, şu taýda ýol başçylyk edip otyr. Şoň öňünde ne edip yaranjagyny bilen Gurban boly. Açyňda seredin şol düýünkäden çykyşy bar şu taýda görürsiň diýdim. Bilem nämäni aňladýar? Şol ýurdun içindäki goşunyň ýoklugyny ýa düýbünden gowşakdygyny, aňyrdan şu mahal bir batalyon düşman gelse şu bütün Türkmen armiýasy bilen şoň garşysyna durup bilmejekdiginiň alamaty. Şu zatlary, şu jenaýaty 20 ýyl bäri aýdyp gelnýär. Ýöne şundan şu aýdylan zatlardan bir özüne netije çykaryp çäre gören ýeke ne döwlet ýol başçysy, ne hökümet ýol başçysy,
ne bir harby minister ya soňa degişli karar ýa-da bir netije çykaran adam mene görmedim. Ine şon şeýle ine ýurdumyzyň halkymyzyň gorugana şular ýaly pes derejede. Onun günahkar diýip ana şol ýene-de şol Euronews'de görkezipdirler şol. Bara näsil bar otyr. Türkmenistan harby ministeri diýip günnogdy. Ayho ol nerden harby minister bolýa ýurtdaşlar. Ol därin isgap görmedik adam. Uruşda bir gün bolmadyk adam, söwüşiň nämedigini bilmeýän adam, bu harby taktikany, strategiýany asla düşünmeýän adam getirip ana ýurdumyzyň ene goragynyň ýol başçysy edip goýýarlar. Ondan şolar ýaly kemakyllar bilen bir nädip ýurdu goramaly halkymyz aman oturmaly. Bu bolmajak zatlar. Şu taýda da ýene ýazylan bir zat bar, onuň aňzap geçeýin, aýdylyşyna görä şeret diýe, bular diýe, howp diýe, esas howp owan herhedini şu taýda gelip durýar, bolup dur diýer. Bu hakykatdan hem şeýle. Menim radylaşýan şu pikir bilen. Elmidam bizi türkmenlere awanja howpyň esasy ulusy, ene Owanistan herhedinden gelmeli. Eýranam däl, Owanistandan. Bu bolsa alyp hemme ünsüni, şu puluny harby ema guruluşa bermeli zatlary getirip hana o Kaspy flotilyasyny urýardy. Kime gerek sen o Kaspy flotilyan o birinji ýalpak deňiz Kaspy. Ol agyr ýanky söwüş karabyllaryny gämilerini götürmeýär. İkinciden hem ol 5 döwletiň ortak deňizi bolan deňizem däl, o köl faktyski. Ýöne şu taýdan mesele maýdaly Krasnovoddan şu Bakuwa çeli gön alanda liniýa 300 kilometrim ýok. 360 diýip aýdylýar, aýlawly ýollar ýöne gön alanda 300 kilometr diýip alaýyn. Şu 300 kilometr üçin şular ene harby goşuny biz ene ýanky deňiz goşunyny döretdik, onu etdik, muny satyn aldyk, plan etdik. O düşmanyň geljeklerini, howpyň awanjaklerini ýalanyşlap goýdular. Bu Urban bolan özüne düşman diýip tapany, bir taýda aýtmalar Azerbaýjan. Ay ene şo biziň ýerlemede, suwlamyda näme gaçykkan ýerlemede dawa edýärler diýip şol 2007-nji ýylda başlan halkyň gözüne çöp atmak üçin başlan siýasy oýuny barmy? Hanene sesin çıkarana Urban bolan. Şol aýdan zatlarny. Näme üçin aýdan agyny? Onun märime o näçe diýil? 7-nji ýyldan bäri hasaplap berin. 16-17 ýyl geçdi. Ýeki ýerde sesi çykana. Näme üçin sonra bar ýurtdaşlar. Sebäp ol şol dawaly ýerler bar. Gaçykkan ol Niýazyň döwrüne ol menkde loňkydal ben näme diýip ol 3-4 tane dawaly gady ýatakly ýerler bar. Ýöne o ýam şo taýda Azerbaýjan tarapy güýçke gurupsa da uram alyp berdi da. Şol ýeriň nebtinem gadynym näme üçin diýsem ol Sowet zamanyna gurulan güýçkeler onuň Azerbaýjanyň ýemmeleri ýa-ni bilermelleri ýa işgärleri nebitçileri, gaççylar gelip kurdular. Olam dogry. Ýöne son 5 döwlete bölünden soňra bu eýem Türkmen tarapynyň sektoryna girýän territoriýa bolup galdy. Niýe şonu dawa etdi. Niýe çözülüşi bilmedi, Gurban bolan çözülüşdi bilemek, Azerbaýjan tarapy ona näçe milliard dollar berdi. Şodur. Ol aljagyny alýar, özüne tarly. Ene ýa gady ýatagam ýok, nebit ýatagam ýok. Hiç şeýle bir dawa jenjelem ýok. Ýöne onu sen näme otaýdy goşun satmaýan harby goşun? Kimiň garşysyny? Odan 5-10 sanyk ol balyk tutaýmaly gämiň bilen nädip sen düşman saklaýsyn? Men şunu düşünüp bilemem. O goýan komandirler ama ogryň ogrusy, jümrüň jümrüsi şol ýanky şol gämileň ýol başçysymy, ýa flotyň ýol başçysymy. Gara diýen şu barın seredin Euronews'te hemme zatlardyr olan edýän haramlyklar. Ondan olar ýaly goşadyrnak üçin näki serkerde bilen kim gulluk etjek? Kim watany gorajak? Inni bilem dünýä ýüzü bulaşdy.
Bugun olmasa erti Gurban Ulun bir halka özüni arkada diýip tanışyp bolýardy. Bile atalogynyň ýeki arkadagy bar, ne Putin, olam Kremlde oturur. Indi olam birden kürsüde aşagyna çaýkanyp başlady, birden gitse bular nire ýykylmaly. Türklerin bugun gorkazy boty, elinde näme güýjüň bardygyny. Bulara Türklere hemen şol Demirgazy arasalar boty Başar Asadyň goşunyna Putin'in gelip hemen Halaby ya Aleppo'ny bombalap boty. Demek ýerde geçti o Orsiýet bilen Türklerin çaklaşmagy bolu biläjekler. Sebäp Türkler açyk aýtdy. Ya Erdogan aýtdy. Ýa-ni Ukrainanyň emesi serkedi territoriýasy midemedir, olar şolonky Krimem şolonky diýip aýtdy. Indi Putin'im şu zatlar menki diye. Türkiye'de ne NATO yararlılığının ağzası. İn ulu goşunum adam sany boyunca NATO'da ine Türkleri bolupdy. Yararlarım yeterlik, güçlü yarağı var. Yarag işledi bilýän ýa-ni goşuny var, ofisierleri var. Men bilemek bu Türkmen diline yarag diýip aýdýar, Türk dilini başga söz diýip aýmadiýada bağışlan, ýöne men Türk dilini bilmemseň men öz dilimizdäki bize üç bolan sözler ullanýan. Ana şon şeýle menne o Gurban Uly kime yaranjagyny bilen ylgak gitdi Budapeşte. Entek bu oýlan dowam bor, onuň taýýar bolan şu atalogyň nädip şu taýdan Türkmenistan gaçyp çykjagyny aradasyna şumal olar ýurdu goramaly, halky ýanky biz gözegçilik etmeli, ýa kömek etmeli o pikirlerden gaty daşdy. Olar öz ogurlan halkyň hazinasyny giýilen ýerleri, şu tak gaçyp giderleri, ýegerleri, zatlary, şol başyny aman alyp çyksalar, şoňa şat birini Türkmenistanam gerekkä, Türkmen halky ozalym gerekkä. Aljagyny aldylar, 70 nesiline ýeterligini ogurladylar, öz janlaryny aman saklajakdy. Erti şu ýurdu taşlady gitdi, Putin buyruk berse buyrguny ýok şu taýda, Gurban Ulam ýok, tohumam ýok şu. Şoňmy? Ne ýagdaý şular ýaly derejege gelip ýetdi. Indi şu bilen şu taýda şol Türkmenistanly meseleni bir gara goýup ýurdun içine näki geçdik nähil bar. An näme bar bu taýda? Indi ýene bir aýdylmaly zat, şu taýda men bellek geçip bolýan zatym şol goşunmuz bardy. Harby goşun. Ya harby güýçli baýdyl. Şunu eser yıkılan döwri, yıkılacak döwri şu meseleni, şu harby meseleni ya harby doktrinany alyp giden ýeki adam bolmady. Ne hökümetiň içinde, ne egni pagolalyň içinde. Ondan bilemek şu Türkmende bir söz bardy, Hudaý diýen ýeri bardyr diýip. Men pikir edýän şol ýanky Türkmeniň Hudaý diýen ýeri şo günler bir yerden ene Orsiýadyň ýani Moskwanyň general ştabyny o taýda bir oýunjak zat däl, onu hemme kişi onu ýetben bilen ak ýa gutarban bilen general ştabyny ýani gyzyl diplom bilen gutaran ýekece türkmen bar. On ady Ilya familiýasy Weljan. 90-njy ýylda şol Germaniýadan goşun çykarlanyny olam onuň rezerw bolup Moskwa gelýär, Moskwadan göni Türkmenistana gelýär, on asly gazanjykly bolansoň gazanjyga gelýär, soň şu taýda görendir, eşdendir ýa gürleşendir. Meni derlap men öýüme geldi mihmançylygy. General leytenant derejesine ýeten hakyky söwüşçüň we strateg general geldi, aýtdy. Şular ýalyny men islegim bar. Indi diýdi o taýda ýykylýar. Biz öz goşumyz ömärmizi döretmeli. Sen çykyşlaryny eşitdim, awadaşlygym aýtdy. Eger münasip görseňiz diýdi, men şu wezipäni boýnuma alyp men işläýän idi, minister, goranmak ministeri bol.
Onun dediğine men dedi, 8 liste yazdım dedi. Nämeler etmeli birinci etapda Türkmen goşunyny, harby goşunyny döretmek üçin. Men dedim bana ber, ya yazıp özüm akıtty, ýa-ma Sahetne Persçe tavsır. Benim ýanymdan baran sen prostavit etmeli. Bolýa. Ene ola ýadyya akıdiya beriye Niyazfam onu ne şol tiresi ya milleti ya bilmem taypası yomut bolan üçün, gazançykly bolan üçün kabul emedenak o ýazan ýemesine Sahetne Persçe Murat şol döwür parlamentin başlygy alıp Niyaz'a beriye oğlum okuyadı onu getirip öz obudosu var. Şol döwür Türkmenistanyň KGB'siniň başlygynyň orunmasary mıdy soň onu wagtlaýynça başlyk edip goýdularmy. Ady daňatar familiýasy Öwes bolsa gerek. Ol men onu Hudaý maňa degen Hudaý ursun ip beren benne özüm aýdyşlaryna görä alkogolik. Yani bizim garaşyp otyr boljan foglan ediler minister dip. Sebäp şol Türkmenistanyň harby gullugyny bolmaly doktrinany meclise çykyş edip goýan men başga adam ýok otaýdy. Şol gidip Türkmen oglalaryny bütün SSR-iň territoriýasyny ýygnap Türkmenistana getirenim men. Şol suud ediljek SSR-ler şol urulup ýanjylyp Türkmenistanyň öýlerine gaçyp gelen müňlerçe SSR suud edilmesini Moskwa gidip meni goranmak ministeri Dmitri Timofeýevич Ýazow bilen duşup geçirenim ýene de men. Elbette men garaşma hakkım var. Ilya Boljan'ın minister bolmagyny. Onun başka yeki generalim yok, ofiserim yok. Başta general ştabı oturun. Ol akılın öýjüge ho. Ullun on akılını kurum devlette harby gullugy etmedi. Ene şu daňatary öýt goýdy. Olam KGB'de işleyen adamı ne atıp emani harby gullugy dolandyrysın. Ol adam idarlap beren ya eserde şugulçylygy dinläp beren adam nädip harby düzgüni bilýär ya nädip baş çykarmaly harby guruluşykdan. Ýok, egerege. Soň onu aýyrdy, oň orna ýene birini getirdi, ondan beterini getirdi. Gara şol harby gurullukda İdili minister mene bilemek ya göremek barım bolsa eştiler diye bilinerdi. Ya hiç olmany eden işiniň iyidi galardy. İyid ýok, gutordy Türkmen goşuny ýok ýurtdaşlar. Şoň üçin bir azap çekip işlen bir ýolbaşçy bolan bolsa, minister bolan bolsa ya oň orunmasary ya komandir dibidi işi görnerdi. Bulardyň şol SSR-den galyn okyara satdylar, tehnikan dargatdylar. Salladım, eskerim, ullanırlar, en atasından pul aldılar, ya olan özlerine mene ekinlerini işlettiler, mal baktırdılar, yer sürdürdüler, esker öz etmeli işin edin Hemem son Türkmen goşunyň içinde, yankı dedavsyny dip men döwrümde şol biraz köprak gulluk eden eskerler, ýaň gelen eskerleri urup benjäti ýaşalar öz etmeli işin etdir ýa. Emma Türkmenistanyň harby goşuny döredildi diýen wagtyndan başlap Niýazyň wagtyndan Türkmenistanyň armiýasyna tire taýpaçylygy döretdiler. Bir ýeriň ýigitlerini beýleki ýeriň ýigitleriniň garşysyna goýdular. Ene şo taýdan çykdy. Halkymyzyň bölünşigi. Düşýäňizmi? Şondan soňra bir welaýatyň oglanlar tarapyndan urulup ýanjylan beýleki welaýatyň oglanlary şol gullukdan soň şol welaýatyň ilatyny ýa ogluny sila hormaty bormaýa bolmazmy? Özüňiz pikir edip görüň. Ine şular ýaly düşmançylyk saldy ine Niýazyň hökümeti ýa goýan ministerleri. Ine ýazyşyna görä günnägdifam şonda dowam etdirýär. Ya armiýada bolup geçýän zatlar bize de gelip durak habar. Kim öldü, kim ýetdi, näme gulluk edildi. Ene günnägdifam mene şol işleri, şol jenaýetler dowam etdirip oturan haramzada. Onsoň şumal dünýä bulaşypdyr, aýtdyk bize ýam ene 3-nji jahan uruşunyň bir çetinden bize ýam şol 14-nji ýylda Orsiýet Krimiýa armadasyny basyp alandan soňra başlandy. Biziň SSR territoriýamyz. Şäme? Innem
Ne şoň ilkinji meweleri, ağacı meweleri çıkyp bolady. Indi näme etmeliyim sorak bardy. Yani bir gyssaly ýagdaýda goşun öredeýände de şol goşadyrmak üçin näki hökümet bilen ýa jenaýatkar terror topar bilen hiç de adyň başa barmajagy görnüp dur. Hawa bizini tanqid etdik. Geçen bir kısımda aýdyp berdim Türkmenistanyny. Şu gara ýağım defitsit bol halkyň saglygyna ýeten soňra satyn aljak bolsa 2 çözdük para vermeli. Ene şuma Türkmen diýen habar geldi Türkmenistanyň içi leýs ýa şuma dol ýaty. Osa paragan aýt şol suwa düşün sanam Türkmen partiýa bardy. Odalym Türkmenistan niräkdi bu zatlar diýip aýdan bir sözüm bar oňa. Ana indi şol ýağlar indi gorkunjuna halka berip başlady. Çörege ýok bolan ýeterlik derejede un ýöne ýaga bardy. Ana ýöne ol çöregem unum der, ýagam der watany gorumak üçin kadrlar 10 ýyllyklaň dowamyny terbiýelenip, rejelenip, bir tertibe salynan goşun dözümi bolmaly bulan. Bularda hiç zat ýok. Bir günüm hoş günüm emedel bulan ýaşap beren durmuşy. O taýda eskerlikde hoş güni ýok, esker görgüliň. Öýünden 70 kilo agramlyk etse, ýygyny harbygulykdan soň 50 kilo bolup dolanyp geldi. 10 kysymga mawat del. Ene şu derejä ýetirdiler. Ene halky döwleti goramaly eskerleri ýa-da şu gullugy ýa şu borjy. Ondan bizim ertek günde nahil bar ýurtdaşlar. Ene şu sorag bar, oňa siz özüňiz jogap tapyň. Men aýtsam, ene ýene de ene şulary ýamanlaýanyz ýa o öňde bir ýazyşy ýaşulsan muşaqqat ýagdyrýandy. Sen onda çykyş etdi, aýt muşaqqatsyzyny. Ene nira gelip betdik. Aýdyp beriň, menim dinläýin. Ýazyň şu taýda komment. Ýok şu zatlar bar, ýa predmetni aýdyp beriň, ene şeýle. Sen şeý diýdiň, ýok bizde beýlede ene bar. Bar zady görkezin. Uruş başlaryna da Orsiýet Ukrainaň garşyna başla şol eskalaatlardaky esser ýaraglanyň togson götürüp syrip tüpüp alyp gitdiler Orsiýete. Hani bir adam sesini çykardymy? Ýok. Ene ýagdaý şeýle. Ene şu taýda birini dilegelli onam aýdyk geçen aýdylýar da näme üçin? Başlan. Näme üçin? Bular haramdan haramyny, erbedini, nejisinden tupoyny getirip şol döwlet wezipelerini belliýärlerdi. Ýadyňyza düşýär? Şol 92-nji ýyldan soňra Niyaz bir hokka çykardy. İşe almaly adamlary 3 arkasyny barlamaly. 3 arka diýmek näme? Men kakam, men garratam. Şu üçüsün nirde näme edipdir, nähil ýaşapdyr, nirde işlepdir. Ondan o taýda seredi. Kim öňkü kompartiýa hataryna durup partiýa ýolbaşçylaryň ähli buýrugyny sessiz üýünsiz ýerine ýetiren bolsa, kim olaň öňünde ýallaklap ýaşan bolsa, ýa-da enaýdeli hukuk goraýjy organlarda eli dürreli halkyň depesini gamçy dürresini saýgylan bolsa, ene şol adamlary döwlet işini, döwlet wezipesine çekip başladylar. Ya şol adamlaryň tohumyny, ya neberesini, şu üç arka diýen şondan gelýärdi. Näme üçin? Boris Şyhmuradov Daşary işler ministrligine oýulýa, oturdurlýa vice-premierlik. Şäp onuň kakasy Oraz Şyhmuradov. Yani 30-njy ýyllarda, 40-njy ýyllarda NKVD de işläp, so men aýdýan çykyşlarymda Türkmen adamlar bar ýanky
Sovet hakimiyeti bilen narazilik bildirip karşılıklı duran adam da var. Ya bir aýdaly şu öz mal mülküni saklamak üçin o taýda bu taýda şu guýulmasyna ýaşap bererler çelli. Şol tutup atyp ýok eden adamlaryň biri ine Oraz Şyhmuradov. Şol Oraz Şyhmuradov 90 ýaşynda öldü. Eýem eser zamanına men aýdyp beren ýykylandan soň 2000-nji ýylyň başynda men şeýle dip pikir edýän. Şu 2000-nji ýyly golaýlady 95-den bardy ol diýerdi. Men pikir edýän şu 2000-nji ýylyň töwereginde ýok boldy. Şu ölmäke haýyş etdiler. Şundan sen ýaşuly gaýrat etdi. Bize görkezdi aýdyp ber. Şu atan adamlaryň diýär ýok eden adamlary nerelerde gömdiňiz? Ýok aýtjakka gitdi. Ondan soň ogly Barysy Niyaz getirip Daşary işler ministri etip koydy, sonra vice premier etdi. Näme üçin? Şu gerek wagtda on kekirdeginden tutdy. Ine sen ýanky türkmeni dönüklük eden adamyň ogly ýa döli diýip. Şu tutulandan soň Şyhmuradov 2002-nji ýylda tutulandan soň ana ol çykyş edip aýdýan adam. Näme bol? Gonçuk Musaýew me, Gamjyk Musaýew diýdim men onu. Şu taýda ýüzüne dik gelir. Ay ine sen ataň eýtdi, onu öldürdi, adamlar yüzlerçe, müňlerçe gömetdi. Näme o Niyaz bilen Niyazyň özi aýtdy şunu işe goýandy. Men bilýärmi atasy türkmenlerini tutup satyp atyp beren. Şonu bilgen neydi? Olam ýüzüň sallapdy. Niyazyň öňünde. Onu wezipe berlendi. Ana şeýdip şular ýan adamlary getirip wezipe goýýarlar. Näme üçin? Dili gysga bolsun. Hiç açan Niyazyň ýa on hökümetiniň şu sanyny şuň Gurban Olyň garşysyna gitmesin diýilen niýet bilen şu üç arkasy saýlanyp getirildi. Gurban Olyň özüm şurda. Amyň papasy ýa kakasy ene türme sakçysy bolan. Menam getirip öz ýanyna sesin çykdy, ine halka aýdyp beren, sen kakyň ine türmede işlerini halka nahil zulüm görkezdi dürresi bilen. Oturar onun sesini çıkarma. Ine şoň üçin şu üç arka diýilýän şeýdip ýyzarlan halky şol saýlaýarlar içinden nejiten ýani mene şo bolupdy. Haýsyny alaýyn, seredin, şol minister boldy, kim näme boldy, ýa-ha aňyrysy şol kompartiýada işlädendir, ýa-da şolun atalary, kakalary şol hökümetiň ýa şogulçysy bolandyr, ýa şu gullugyny işländir, ýa agent bolandyr, ýa şoňa meňzeşdir, ýa-da satlykdyr, ýa-da ýaranjandyr. Bu salam başga adam ýok. Niýasyň goýan adamlaryna seredin, näme digin? Aýsyny düýbüne seretseň şonu taparsyň. Ne şoň üçin bize gengalarlyk ýagdaý ýok. Näme üçin biziň halkymyz özüne gerek deputaty saýlap bilmese, bir halyny ýa durmuş ýagdaýyny, durmuş şertini alada edebiljek ministri hat ýazyp bilmeýän bolsa, onuň kömegi garaşmaýan bolsa, ýa ol gelip halk bilen duşmaýan bolsa, onu kime tutmaly? Prezident diýilene bular asla sen 100 göze hat ýazaý bir günni 2 göze okuyan adamam ýok, netije çykarjagam ýok. Şu geçen 32 ýylda prezidentliň goşadynyň içinde prezidentliň adyny ýazylan hatlaryň sany milliondan geçýändir. Birine jogap berdim şol bir jejegine. Ýok. Halkyň onu çykmany. Planyň maňa hat geldi. Ene men şoň çözgüdün şeýle tapýan diýip aýdy bildimi? Prezidentden maslahatda soňky ýanky bir vilayet hakimine çeldim ýa etrap hakimine çeldim. Ýok. Halk bir ýany, ol hakimede basbarly bir ýany, olaň hersiniň öz durmuşy bar. Ne? Şoň netijesini şu günni görüp otur, ýa-da halkymy gerdeni bilen çekip otur. Başda da kan aýdylmaly zatlar gatkan. Ýöne ştaýda bir zat bolup dur, insan şonu aýdyn,
köprak wagtyňyza mallum bol bağışlarsyňyz ýurtdaşlar. Şu mahal bir ay ýarym bäri Şwediň telewizionyna Şwedçe şular ýaly ýema gidip bu programma asly en atalary şol göç edip ýani Şwedçeden Amerika giden adamlaryň inni 3-nji ýa 4-nji nesili Amerikadan Şwedçe gelip ata-babalarynyň ýaşan ýurdu bilen tanışýarlar. Bu haçan bolanda 18-nji asyryň 1880-90-njy ýyllar aralygyny bundan bir aýdaly 135-140 ýyl mundan ozal Şwedçede gaty uly açlyk bolan çekip sydarlyk geldi. Şu taýdan 2 milyon adam şol döwür Şwedçäniň ýartyndan köp bolmaly. Şular Amerika tarap göç edýär. Norwegiýanyň üstünden Amerika şu Atlantikadan ýema Amerika tarap. Giden 2 milyon adamyň diňe 1 milyon Amerika baryp ýetýär. Galyny ýolla açlykdan, susuzlukdan, keselden, gark bolup ölen aýsy 1 milyony ýetenek garad şol Amerika bar ýani ýolla wepat bolýar. Indi şolar olaryň nesili öz kökü damaryny ýygyrlap Şwedçe gelipdirler. Bularym aýlap ýöler şu Şwedçäň durly kunjuna Şwedlaň däbi, desturi, ýaşaýşy, durmuşy, tebigaty, garat hemme zady görkezýärler. Olaryň şu geň almak bilen kabul edýärler-de. Bular ata-babalarynyň topragyda. Men şonu görüp gaty gamgyn boldum, dogrusyny aýtsam bozuldum. Sebäp seredin 140 ýyl geçen aradan wagta garamazdan şolar Amerikadan gelip öz ata watanyna öz köklerini ýyzarlap daragt agasy bar şolar nesil daragty. Şolara çeldi bärki Şwedler tapyp beripdirler. Kim nerden çykypdyr, näme bolupdyr, näçe taýda näçe dogany garynasy bar. Şolara çeldi tapyldy, ýani olar bilen bu tapar duşlanakdy. 2 ýyl geçiriljek, şoň dowamy boljak, şonu duşmakçy bolýarlar. Hersi öz garynasylary bilen şu taýda. Ýöne meni tolgonduranda şolara ýa şolaň 3-nji ýa 4-nji nesilini şu taýdan göçüp giderler. Öz ata watanyna dolanyp öz ata-babasynyň topragyny taqdim etmek mümkinçiligi bar. Men pikir edýän. Biziň halkymyz ene şu göç edip berenden o döwletden bu döwlete soňky on meselini seýdi balaýdy. Duruluk ýa-da şu niýat bölenden soň halk göçüp başlady. Indi aýdyn şol adamlar watana baryp öz ata-babasynyň mazaryny diýdepmäge ýa doganlarynyň naşyny görüp ýyzarlap tapmagy mümkinçilik barmy? Ene sonra barmy bizde şu mümkinçilik? Bizde pasport alma mümkinçilik bolmasa, viza alma mümkinçilik bolmasa, girip çykma azatlyk bizde bolmasa, o toprağımyzyň ene goragyny ýanza edip berdim. Nähil derejedegini. Ene olam ýurdam elimizden gitse, nire barp biz diýipmeli. Ene şu günkü ýaşap oturan nesil, aýdyn. Siziň ýurduň içinde ýa ýurduň daşynda galan adamlaryň bir barp diýipmäge Türkmenistan atly döwlet bir galjakmy? Şu bolup oturuşymyz bilen, şu beperwalygymyz bilen, şu jahennemçiligimiz bilen, şu kümsükligimiz bilen hany watan gelecek nesiller üçin. Bolýar biziň nesilimiz, ýa şu günkü ýaşlaryň nesili o taýda, bu taýda bir gün ýarym-aş, bir gün ýarymdok garryançaňyz, tapdan düşýänçaňyz işlersiňiz, tapdan düşen günüňizden bir ýerde ýykylyp ölüp galarsyňyz. Sebäp sizne ýurduň içinde hiç kim garasanak, hiç kim diýen şol hökümet ýurduň daşynda da sizde hiç biriňizde ýani kepil geçirilýän
garantiye geçirilen garrylygyňyz üçin pensiýa ýok. Ýurdun içinde de ýok, ýurdun daşynda da ýok. Onsoň siziň durmuşyňyz nänem bar? Oturuňda özüňiz oýlanyň, aýnaň öňünde durundy. Soň men soragyma özüňiz jogap taparsyňyz. Gelin men şu ýerde duraýyn, uzağa çekmäkäs 50 minut bolupdy. Dinläňiz üçin sag bolun, ýurtdaşlar, hemmäňiziň öýüňize saglyk. Sag olun.